Daýhanlar! Siziň obaňyz iki gezek ýygnanyşybam, hiç birine-de saýlaw geçirip bilmedi. Patyşa agdarylandan soň tire-urug diýen zat bolmaly däl ýalak welin, bu siziň asyl agzyňyzy birikdirip bolanok-la. Agzybire Taňry bir, agzalany gaňry bir diýilmänmidir? Agzalalygyň hiç haçanam adama peýda beren ýeri ýok. Ine men şu oturanlara göz gezdirýän welin, biriniň köýneginiň ýyrtygyndan çigni gyzaryp görnüp dur. Beýlekisiniň köýneginiň ýamasy sanardan kän. Birazyňyz bolsa, bugdaý nanynyň ysyna zar. Siz deňlikde ýaşaman neneň biri-biriňiziň ýüzüňize seredip bilýärsiňiz? Birazyňyzyň dulyňyza çuwal-çuwal däne duran bolsa, beýlekiňiziň kendiriňiz gatap ýatyr. Älhepus inim, welimidiň. Näme ýaşuly meň sözlerimi halamadyňmy? Wah ýokla inim, halanym üçin aýdýan. Siziň adyňyz kim? Meň adym Mergen. Mergen aga, hakykatyň welilige hajaty ýok. Menem bir ýerden gelen gelmişek däl. Siziň ýaly daýhan maşgalasyndan. Sowet häkimiýeti size ýer-suw berdi. Ýöne häzir ýagdaý kyn, uruş gidýär. Ynha uruş gutarar, parahatçylyk bolar, daýhanlaryň.